Siriyada saýlaw resmileri ýurdun gapma-garşylykly prezidentlik saýlawlarynda berilen sesleri sanap başladylar. Prezident Başar al-Asadyň tarapdarlary Damaskyn köçelerini çykyp ýeňişi bellediler. Halkara jemgyýetçiliginiň uly bölegi Siriyadaky saýlawlary ret etdi. Ýurtda dowam edýän grajdan uruşy zerarly 160 000 çemes adam wepat boldy. Owganistanyň saýlaw resmileri harbiýleriň 14-nji ýylda geçiriljek prezidentlik saýlawlarynyň ikinji tapgyrynda ses berişli üçin tutuş ýurt boýunça 184 nohodyň howpsuzlygyny üpçün etmäge ukyply bolmajagyny aýtdylar. Emma resmiler munyň sebäbini düşündirmediler. Kırgızstanda bir neçe yüz adam ýurdun gün ortasyndaky alay etrawynyň esasy gara ýoluny böwetledi. Bu ýerde polisiýa işgäriniň urulup ýenjilmegi boýunça derine wişi gozgaldy. Protestçiler 3-nji ýylda özleri bilen gepleşmäge baran polisiýa wekilini urup ýençmekde aýplanýarlar. 300 golay protestçi parlamentiň öňki agzasy Akmatbek Keldibekowy boşatmagy talap etdiler. Keldibekov mali galplygy bilen bagly aýplamalar esasynda tutsak edilipdi. Täjikistanyň Milli Kitapxanasynda Nuriddin Abdurrahman Jami'niň gol ýazmalarynyň sergisi açyldy. Jami 15-nji asyrda ýaşan täjik we pars alymy, akyldary, taryhçysy we şahyrydyr. Täjikistanyň Milli Muzeýiniň ýolbaşçysy Ramzi Jumaxonow bir hepde dowam etjek sergide Jami'niň 60-a golay goşgusynyň we filosofiki eseriniň köpçüliginiň dikkatyny hödürlenjegini aýtdy. Siz günüň täzirlikleri bilen tanyş boldunuz.